Paýtagtyň uly sowda merkezinde bahalary arzanladyş aksiyasy dawa jenjelli ýagdaý döretdi we häkimetleriň gatnaşmagy bilen tamamlandy. Geýim eşik satýan dukanda 7 oktýabrda dören ýagdaý barada Azatlyň Aşgabatdaky habarçylary maglumat berdiler. Aşgabat Mol sowda merkezinde ýerleşýän we dinanlar üçin geýim satýan dukanda duşanbe güni eglan edilen arzanladyş aksiyasy sowdany canlandyrmak we satylman galan haritlardan diýilmek üçin edilen adaty sowda çäreleriniň biri bolsa-da, ol alıjylarda garaşylşyndan has uly gyzyklanma döredip, dukan eýeleri üçin uly mesele öwrildi. Dukanyň öňünde uly nowat dörep nowatda duran adamlaryň sabyrsyzlygynyň dawa sebäp bolandygyny ýagdaýa şaýat bolan çeşmeler gurrun berdi. Ardanlyk barada isiden dinanlar sowda merkezine Irakdan gelip dukanyň öňünde nowat düzüldüler. Emma dukan açylyp satywyň başlanmagy bilen nowat duranlar her kim öz öňünden tanys bilsini, garyndaşlaryny nowat öňe geçirdiler. Bu adalatlylygy gören adamlar güç ýetiniňki diýlenini edip birek-biregini itistirip öňe geçmäge başladylar. Dip bu ýagdaýa şaýat bolanlaryň biri öz görenlerini gurrun berdi. Nowat bulaşyp duran adamlaryň arasynda dartgynlylyk haskim güýçlenipdir. Işgärler polisiýany çagyrmaga mejbur bolupdyr. Bäşden gowrak düzgün tertip etdirýän gödäwçi adamlary köşeşdirmegi başarman soň polisiýa nowatçysynyň kömek soramaly boldy. Dip ýene bir çeşme aýtdy. Sowda merkezindäki ýagdaýdan habarly çeşmeler polisiýa işgärleri gelip ýetişmän merkeziň administrasiýasynyň dukan satyjylaryna sowdany besetmegi we dukany ýapmagy buýrupdyr. Satyjylar destine dukany ýapdylar we müşterilere suwun sowdanyň bolmajagyny aýdyp nowata duranlary dargatdylar. Dip çeşme aýdýar. Ýagdaýdan habarly çeşmeleriň söýlerine görä dukan eýetiniň esasy maksady müşterileri çekmek we köpden bäri satylman galan egin eşikleri geçkinli bahadan satmakdy. Emma dören ýagdaýa we onuň erbet netijelerine hiç kim garaşmandy. Sowda merkeziniň ýol başçysynyň dukanyň eýetiniň Sowda merkeziniň administrasiýasynyň maslahatdaşman arzan satyw eglan etmegine nägile bolanlygy we Sowda merkeziniň emlegine howp döredenligine hemde jemgyýetçilik tartgynynyň döremegine sebäp bolanyny üçin dukanyň eýesiniň köp mukdarda jerime tölemeli boljagy barada ma'lum boldy. Dip Sowda merkezindäki ýagdaýdan habarly çeşme aýtdy. Azatlyň habarçylary 10 oktýabrda şol dukanyň ýapyk duranlygyny habar berdiler. Türkmenistanda arzanladylan haritlaryň sowdasy mydama uly nowatlaryň döremegine sebäp bolýar. Agyr sosial ykdysady problemalary başdan geçirýän ýurdun ilatynyň arzan haritlara mätäçligine göz ýumýan döwlet resmiýetleri şeýle ýagdaýlary düýpden agzamaýarlar. Geçmeýän haritlaryň sowdasyny canlandyrmak üçin çäreleriň problema döredýän pursatlary öňüm bolupdy. Barha gariplaşýan ilat köpçüligi maddi ýagdaýyny gowlandyryp biljek umyt dörediji aksiýalary köp ýykyn edýär. Ýa-ni ýakynda marda yerli önüm bolan gazly suwlaryň loteriýasynda awtolog ýaly uly utuşlaryň wady berilmegi alyjylarda esasanam çağalarda uly höwes döredip maddi taýdan agyr ýagdaýdaky hojalyklarda hem gatnaşmak höwesini öjükdirdi. Azatlyň habarçylary käbir alyjylaryň öz azyk pullaryny boş sarp etmegi, çağalaryň öýlerinden pul ogurlamagy ýaly ýagdaýlaryň köpelenligini habar berdi. Ondan öň marda jorap sowdasy bilen bagly aksiýa yerli häkimetleriň loteriýalary gadagan etmegi bilen tamamlanypdy. 2022-nji ýylyň 15-nji awgustynda Belend sowda merkeziniň daşynda müňlerçe adam sowda nokody tarapyndan gurnalan loteriýa oýununda öýlerine wada berilen bayraklaryň çykmanlygyna köpçülikleýin nägililik bildiripdi. Şonda käbir raýatlaryň puly ýygyna berilipdi. Ýurdun durly sebäplerine raýatlaryň paýta ýygyna mejbur çekilmegi bilen bagly dowam edýän aladalaryň arasyna Lewapolatyň administrasiýa merkezine döwlet awtobuslary köpçülikleýin paýta ýygymçylaryny daşamaga çekilýär. Munyň bilen baglykda şäher ýaşaýjylary ýatyrylan awtobus gatnawlarynyň dikeldilmegini sorap ýerli häkimetlere ýüz tutdular. Soňky wagtlarda köçelerden ýitirim bolan döwlet awtobuslarynyň ählisi paýta ýygyna ugradylypdyr diýip Türkmenawatly ýaşaýjylar aýdýar. Bu aralykda mejbur ýygym möhsümi dowam edýär. Türkmen Nokot News neşri ýygym mejburlyklarynyň soňky tapgyrynyň çäklerini daşowdy welaýatyna medeniýet işgärleriniň mejbur paýta ýygyna iwerilýänliklerini habar berýär. Neşriň çeşmelerine görä demirgalyk sebäpde teatrlaryň hemde medeniýet öýleriniň işgärleri Saparmana Türkmenmaş etrawynyň gowuçy meýdanlaryna 3 hepde möhret bilen ýatymlyk paýta ýygmagy ugrudylýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary hem mundan adal ýurdun Lewap, Marwe, Balkan welaýatlaryna dowam edýän paýta mejburlyklary barada habar berdiler. Paýta ýygym möhsümi başlamazdan odol hiç bolmanda her 1,5 sagatdan bir tane döwlet awtobusy duralgalara gelerdi. Indi biri de galmandyr.
Diýip bir Türkmenawatda ýaşaýjy dowam edýän paýta möhüminiň arasyna şäherdäki ýolagçy awtobuslaryň köpçüliklerini paýta möhümine mobilizlenmegine ünti çekdi. Mundan öňe Azatlyk radiosynyň transport pudawyna çeşmeleri Lewap Awtolog öňümçilik birleşiginiň awtoparkyna 100 çemeti täze ýolagçy awtobuslarynyň gelip gowşanyny, ýöne olaryň Türkmenawat şäheriniň 15-nji awtoparkyna ulanylman saklanylýanyny aprel aýyna habar berdiler. Bu habarlaryň ýa-ni şäher ýaşaýjylary Günnur Bulatynyň Sewit merkezindäki awtobus problemlaryna ýygy-ýygydan ünti çekip başladylar. Paýta ýygy möhümine şäheriň esas köçeleriniň birine Saparmat Niýazow köçesine döwlet awtobuslarynyň tas dolu dünýäli ýitirme bolmagy şäher ýaşaýjylarynyň günnelik durmuşyna oňaýsız täsir etdi. Çağamyň mektebi öýden daşda ýerleşýär. Bağlam gün doğmanka ýola düşýär we birnäçe saгатлap awtobuslaryň gelmegine garaşýar. Emma paýta möhümi başlanaly bäri olar hem ýok. Diýip Türkmenawatda ýaşaýjy aýdýar. Ikinji derejeli maýyplygy bolan beýleki bir şäher ýaşaýjy hem Azatlyk bilen gurrundaşykdy. Awtobuslaryň köçelerden gaýyp bolmagyna nägililik bildirdi. Bu aralykda Sewit ýaşaýjylarynyň ençemet Azatlyk radiosynyň üstüne Lewap Polatynyň häkimligine ýüzlenip paýta möhüminiň fonuny şäheriň köçelerindäki awtobuslaryň hereketiniň besedilmegine garşylyk bildirdiler we bu ýagdaýa çözgüt talap etdiler. Türkmenistanyň güýz aýlaryna alınıp barýan paýta möhümine ýolagçy awtobuslary ýygymçylary gowçu meýdanlaryna daşamaga çekilýär. Türkmen hökümeti öz raýatlaryny hususan büdjet işgärlerini paýta ýygymyna mejburi çekmekde tanqid edilýär. Dowam edýän ýygym möhüminiň başlaryna hökümetçi türkmen nesilleri Türkmenistanyň 18 ýaşyna ýetmedik adamlaryň paýta ýygymyna çekilmegini gadagan edýän buýrugyň güýje girenligini habar berdiler. Bu buýrugy laýyklykda türkmen kanunçylygyna ziýanly we howply işler hökmüne ikrar edilen işleriň sanyna paýta ýygymçy we paýtaçy diýen iki sany täze iş goşulypdyr. Muňa garamadan Azatlyk radiosynyň habarçylary sentýabryň başlaryna mektep okuwçylarynyň heniden paýta ýygymyna mejburi çekilýänliklerini habar berdiler. Biraz sonra habarçylarymyz Balkan welaýatyny eskerleriň paýta ýygymyna mejburi çekilip olaryň gullukdan gaçmagy bilen bagly wakalar barada. Mara Lewap we Balkan welaýatlaryna döwlet idaralarynyň öz işgärlerini paýta ýygymyna uğratmagy barada. Şeýle-de milli howpsuzlyk işgärleriniň gowçu meýdanlaryna hut özleriniň gözegçilik etmegi barada habar berdiler. Şol bir wagtda ýurduň durly sebeplerine büdjet işgärleriniň paýta möhümine niýetlenip pul serişdeleriniň zor bilen toplanyp alynmagy hem dowam etdirildi. 9 oktýabrda Amerikanyň prezidenti Joe Bidenyň Israýlyň premier ministri Benjamin Netanyahu bilen gepleşikleri geçirmegine garaşylýar diýip media habarlarynda bellenilýär. Bu aralykda Israýlyň güýçleri Liwanyň günortasynda İran tarapyndan goldanylýan Hizballah jeňçilerine garşy gurýer operasiýasyny dowam etdirýärler. Reuters we Axios agentliklerining ýagdaýlardan habarly, ýöne anonim galmak itilän tesmirlerine talgylanyp habar bermegine görä, gepleşikleriň dowamynda geçen hepde Tehranyň Hizballahyň lideri Hasan Nasrallahyň Israil tarapyndan öldürilmegine jogap edip, Ýewrey döwletine garşy amala asyran aglaby sowsuz raketa hüjümine mümkin jogap planlary hem maslahat ediler. Bu gepleşikler awgustdan bäri Biden bilen Netanyahu'nun arasyndaky bilinýän birinji habarlaşma bolar. Amerika Liwanyň günortasyndaky aglaba ýerleri gözegçilik edýän hem topor hem de siyasi partiýa bolan Hizballahy terrorçy gurama hökmünde ikrar edýär. Ýewropa bileşigi toporyň harby ganatyny özüniň gara sanawyna goşdy, ýöne onuň Liwanyň parlamentinde orunlary eýleýän siyasi bölümine garşy gadagançylyk girdimedi. 9 oktýabrda Hizballah Liwanyň terhidindäki Labaunes owasynyň goloýundaky Israýlyň iskerlerine garşy artilleriýa we raketa darbalaryny atandygyny aýtdy. Topor ýene bir beýanat ýaýradyp, Liwanyň günorta gündogrundaky Bilda şäheriniň töwereklerinde hem Israýlyň güýçleri bilen töweşýändigini aýtdy. 9 oktýabrda ýerden Israýlyň harbylary Liwandan atylan 2 raketanyň urulandygyny ma'lum etdiler. Sol bir wagtda Kesari şäherinde we töwereklerinde howa hüjümi baradaky duýduruş signallary ýanglandy. Bu soňky çaknyşyklar Sewitde has giňgerimli konfliktiň tutuşma kuwatyrlary arasynda bolup geçýär. Bu aralykda Israil Nasrallahyň mümkin miras düşürünün görnüşinden ýok edilendigini öňe sürdi. 8 oktýabrda Israýlyň gorunmak ministri Yoav Gallant Hizballahy başsız bir gurama diýip atlandyrdy. Nasrallah ýok edildi. Onuň ornuna goýulan hem ähtimal ýok edildi diýip Gallant başga goşmasy jikmejik bermän çykyş etdi. Kararlary kabul eder ýaly hiç kim ýok, hereket eder ýaly hiç kim ýok diýip ol sözüne goşdy.
Mundan soň Netanyahu hem meňdes beýana edip, biz Hizballahyň mümkinçiliklerini peteltdik diýdi. Biz müňlerçe terrorçyny, sol tanda Nasrallahyň özüni, Nasrallahyň yerine geleni we ol yerine geleniň ornuna geleni hem aradan aýrarys diýip Netanyahu aýtdy. Hizballahyň ýokary derejeleri tmiti we Nasrallahyň dogan ogluny Hasim Sayfetdiniň toparyň başyna geçmegine garaşylypdy. Emma İsrail'in 2-nji oktýabrda Hizballahyň ýokary derejeli agdalarynyň duýsusygyna meňzeýän toparlansygy uran zarbasyndan bäri onuň nirede we haýsy ýagdaýdadygy nämälim bolmagynda galýar. Hizballah Sayfetdiniň ykbaly boýunça beýanat bermedi. Ýöne toparyň ady agdalmadyk agdalary durly habar teristlerine hüjümden bäri onuň bilen habarlaşyp bolmaýandygyny aýtdylar. Amerika Sayfetdiniň global terrorçy höküminde ikrar etdi. 8-nji oktýabrda Israiliň harbylary Hizballah toparynyň ýene bir ýokary derejeli serkerdesiniň öldürilendigini eglan etdiler. Israiliň gorunmak güýçleriniň beýanatyna görä, 7-nji oktýabrda amala aşyrylan takyk nisan zarbasynyň netijesinde İran bilen iltesikli Hizballah toparynyň logistika, büdjet işlerine tereýän agzasy Suhayl Huseyni öldürilipdir. Bu aralykda Amerikanyň vice-prezidenti Kamala Harris CBS telekanalynyň 60 minut gepleşigine beren interwýusynda İrany Birleşen Ştatlaryň iň uly garşydasy hasaplaýandygyny aýtdy. İranyň ellerinde Amerikanyň gany bar diýip Harris aýtdy. İsrail'e edilen bu hüjüm bilen baglylykda gören zadymyza görä 200 kanatly raketa. Biz İranyň hiç açan ýadry güç bolmak mümkinçiligini eýe bolmajakdygyny kepillendirmelidir. Bu meniň iň wajyp meselelerimiň biri diýip ol sözüne gosdy. Demokratik Partiýadan dalaskar Harris 5-nji noýabrdaky prezidentlik taýlawlarynda Respublikançylardan dalaskar Donald Trump bilen bäsleşer. Harris birden İranyň ýadry ýaragyny gurýandygy barada delil bolsa, onda Birleşen Ştatlaryň özüniň harby çäre girismejekdigi baradaky sorak wagtynda saklamalary etmekden saklandy. Tehran bu görnüşli ýaraglary özleşdirmeýändigini aýdyp, özüniň ýadry programmasynyň diňe raýat maksatlaryna niýetlenendigini aýdýar.